Olamlar günü münasibetli Balykyny vilayatynyň Balykynaba şäherine geçirilen aýdym sazada bara ýokary ruhanatligi beslendi. Bayramçylyk çäresinde talip ýaşlaryň ýerine ýetiren döwrubap aýdym sazlary, tans we folklor toparlarynyň joşgunda çykyşlary adamlara ruhy lezzet paýlady. Ajaýyp döwrümde erkany ýaşaýşymyzy, ilim bilim ulgamyny wagt edýän aýdym sazlary joşgunda ýanlandy. Türkmen Nevi Döwlet Konseriniň Newitgazy ilmi tasymy institutyna geçirilen ilmi amal maksadynda çykyşlara giň orun berildi. Türkmen Nevi Döwlet Konseriniň garamagyndaky kärhanalaryň iş alyp barýan baýlyklar kenlerine berqedar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne amal aşyrylýan döwrubap işler bardaky çykyşlary maksadyny özenli düzdi. Dabarly maksada gatnaşyjylar türkmen ilmini düýüklü ötüşleri edýän gahrman arkadamyda kimde arkadary gahrman serdarmyda pek ýürekden çykýan alkyş sözlerini beýan etdiler. Soňra bayramçylyk dowrasyna gatnaşyjylar dürli ururdan taýýarlanan ilmi işlerini önümçiligini ilerlemegine oňy täsir edýän oýlap tapanlardan hem-de açyşlardan gurulany öz boşlyk hem-de täsin sergilere tomuş etdiler.